Assalamu alaykum hormatly görüjiler. Bu haftaning muhim habarlarına men Nur Muhammed Sadat bilen Türkmen FM arkaly hoş geldiňiz. Pakistan'ın havayi güýçleri duşanbe gün Afganistanyň 2 welaýatyna hüjum etdi. Pakistan'ın bu hüjumunda Paktika we Khust welaýatynda 8 kişi çağalar we aýallar şamyl janyny elinden berdi. Pakistani habarnamalara göre bu hüjumun mesullary Paktika ve Khust'da bazı Pakistani Taliban tahrikini ve Abdullah Shah TTP'nin komandanyny hedef alanlygyny aýtýarlar. Bu arada İslami Emirlik Pakistan'ın bu hüjumuna Afganistanyň hawayi harimine aşikar bir tajawuzlygyny aýdyp, İslami Emirligiň weziri difasy Pakistan'ın bu hüjumuna garşy agyr salahlar bilen Pakistan'ın nizami merkezlerine uranlygyny aýtýar. Aýdylışyna görä bu hüjumdan soň Afganistan we Pakistan'ın serhadi güýçleri arasynda Khust welaýatynyň Teni uluswallygynda we Paktikanyň Bermal etrafynda savaş bolup geçdi. Afganistanyň awalky jumhurbaşlygy Hamid Karzai Ýunamanyň syýasy orunbasary Mark Sputzel bilen Kabul welaýatda duşuşdy. Habarnama göre bu ýygnakda Afganistan we mantykada dawam tapan hazırki dürli weziyetler barada gepleşik geçirildi. Ve hem de bu ýygnakda Hamid Karzai gyzlaryň mektep we puhantunlarynyň açylmagy barada gepleşik geçirilendigine aýdyp, gyzlaryň mektep we puhantunlarynyň açylmagy ýurdyň ösüşine we ýurdyň ýagdaýyna köp faýdaly boljagyny aýtýar. Bu gepleşikde iki taraf hem gyzlaryň oku we bilimine engel bolmak, ýurdyň geljegine gynçylyk döretýänligini aýdyp, İslami Emirlikden bu mesele garşy ünüs bermeklerini istedi. Jawzjan welaýatynyň Xanaka uluswallygynyň mahalli mesullary Qoştepe kanalynyň işleri bu uluswallykda başlananlygyndan habar berdi. Bu mesullar Qoştepe kanalynyň ikinji fazynyň başlananlygyndan hoşluk bildirip, bu etrafyň mesullary we ýaşaýjylary karardat eden kompaniýler bilen hemkarlyk etjeklerini aýtýarlar. Ve hem de ýaşaýjylar bu kanalyň bu etrafdan geçmegine bular üçin faýdaly bolup, bu projanyň tekmil bolmaklygy dehqanlaryň işleriniň ösüşine sebäp bolýanlygyny aýtýarlar. Aýdylışyna görä Qoştepe kanalynyň işleri Akça we Murdiýanyň kança nuktalarynda dawam etýär. İslami Emirlik Wezirligiň syýasy orunbasary Mevlevi Abdulkebir Çin ýurdyň büyük ilçisi Zhao Sheng bilen Kabul welaýatda duşuşdy. Erk habarnamasyna görä bu ýygnakda Çin ýurdyň büyük ilçisi Afganistan bilen Çiniň gatnaşyklarynyň giňelmesine täkid edip, bu ýurdyň Afganistanyň syýasy we ykdysady ösüşinden himayet etýänligini aýtdy. Ve hem de Zhao Sheng Afgan okuwçylaryna dürli bölümlerde bursiýa bermek istýänligini aýtýar. Bu arada Hökümet Wezirligiň syýasy orunbasary bu ýygnakda İslami Emirligiň dürli uğurlarda Afganistan bilen Çiniň gatnaşyklarynyň we ýardamlarynyň giňelmesinden himayet etýänligini aýdyp, Çin ýurdundan demir ýollar we muhim projelarda maýa goýmaklygyny istedi. İslami Emirligiň Mahajirler Wezirligi geçen bir ýylyň dawamında 1,5 milyon gawrak Afgan muhajirler daşary ýurtlardan Afganistan gelenliginden habar berdi. Bu wezirligiň sözçisi Abdulmutallib Haqqani bu muhajirleriň gawragy Pakistan, İran we Türkiýeden gelenligini aýdyp, muhajirleriň bu ýurtlardan mejburi çykarlanlygyny aýtýar. Aýdylışyna görä geçen bir ýylyň dawamında bu muhajirleriň ýarym milyon gawragy bir Pakistandan kanuny asnatlarynyň ýoklugy sebäple çykaryldy. Bu arada İslami Emirligiň büýükleri Pakistanyň täzeki hökümetinden Afgan muhajirlerini mecburi çıkarmagyny durdurmasyny istedi. Parwan we Kapisa welaýatlarynyň ýaşaýjylary roza aýynda mawad awaliyalaryň bahasynyň ýokarylygyndan şikayet etýärler. Bu ýaşaýjylar, täjirler we dukandarlar roza aýyň gelmekligi bilen zatlaryň bahasyny ýokarlandyrýarlygyny aýtýarlar. Ve hem de paytahtyň şamali welaýatlarynyň ýaşaýjylary İslami Emirlik tarafdan dakyk gözçilikleriň ýoklugy, täjirler we dukandarlar zatlaryň haliýon bahasynda satýanlygyna sebäp bolýanlygyny aýdyp, her zadyň bahasy 100 illa 200 afgany köpenelligini aýtýarlar.
ve İslami emirlikten alış-satış bazarına dakik gözçülük etmesini istediler. Bu arada bazı iktisadi bilermenler roza ayında avaliye mavatların kemlige ve isteklerin köplüge zatların bahasının yukarılanmasına sebep bolýanlygyny aýtýarlar. Maden ve Petroleum Wezirligiň başlygy Şahabuddin Dilawer Çin ýurduň büyük ilçisi Zhao Xing bilen Kabul welaýatda duşuşdy. Bu ýygnakda Misi Aynak madeniniň projesi Amu Hawzanyň neft projesinde iki taraflaryň hemkarlyk etmek we başga dürli meseleler barada gepleşik geçirildi. Şahabuddin Dilawer bu gepleşikde Amu deryanyň neftini bir Çinaý kompany bilen karardat edenligini aýdyp, bu hawzadan günde 1400 tün neft çykarylýanlygyny aýtdy. Ve hem bu hawzada taze 20 halka neft guýusyny gazjaklygyny aýtdy. Bu arada Maden ve Petroleum Wezirligi bir habarnamada Çin ýurduň ilçisiniň işgärleriň zarfiýetini ösdürmek üçin okuw we bilim bernamasynyň bu ýurtda barlygyny aýtýar. İslami Emirlik Wezirliginiň siyasi orunbasary Mevlevi Abdulkebir Azerbaýjanyň büyük ilçisi İlham Muhammedow bilen Kabul welaýatda duşuşdy. Wezirler başlygynyň bir habarnamasyna görä, Azerbaýjanyň ilçisi bu ýurduň Afganistan bilen gatnaşyklarynyň giňelmesini isläp, iqtisadi we ekonomik we başga bölümlerde Afganistan bilen hemkarlyk etjegini aýtdy. Bu gepleşikde Mevlevi Abdulkebir İslami Emirligiň Azerbaýjan bilen gatnaşyklarynyň giňelmesini isleýänligini aýdyp, Azerbaýjanyň tranziti faaliýetlerine işare edip, ticareti kalalarymyzy Azerbaýjandan Urupaý ülkelere geçirjekligini aýtdy. Helmand welaýatynyň mahally mesullary ýekşenbe bu welaýatda bir ýol hadisesi bolup geçenliginden habar berdi. Bu ýol hadise ýekşenbe gün Helmand welaýatynyň Gerşek atrafynyň Ýagçal mantykasynda bolup 21 kişi janyny elinden berip we 38 kişi hem yaralandy. Bu welaýatyň trafik idare edici mesullary bu hadisede Kabul barýan bir milli bes bir tileri motor bilen tasadum edenligini aýtýarlar. Bular 21 kişi ölenligini aýdyp we 38 kişi hem yaralanyp 11 sanysynyň halatynyň gyn durumundalygyny aýtýarlar. Hirat welaýatynyň mahally mesullary bu welaýatda polio vaksininiň başlananlygyndan habar berdi. İslami Emirligiň Sıhhati Amma başlygy Hiratda 2024-nji ýylynda polio vaksininiň ikinji kampaniýanyň başlananlygyny aýtýar. Sıhhati Amma başlygy Talip Şahid Hiratda geçen 3 ýylda bu welaýatda hiç bir polio kesellik tapylmadygyny aýdyp, Garp Hawzanyň polio bölüminiň mesuly Muhammed Asif Kebir bu döwrede 276 000 sany 5 ýaşaça çağalaryň vaksin boljagyny aýtdy. Amerika ýurdunyň daşary işler weziri Antony Blinken Arabistanyň daşary işler weziri Faysal bin Farhan bilen duşuşdy. Bu gepleşikde Gaza ýaşaýjylaryna ýardamlaryň dowam tapmagy we savaşyň durdurulmasy barada gepleşik geçirildi. Ve hem de iki taraf çaharşenbe günü geçirilen bu ýygnakda Gaza ýaşaýjylaryna ýardamlaryň köpelmesi we gaýrnizamiýleri goraýyş barada gepleşik geçirdiler. Bu arada Amerikanyň daşary işler wezirliginiň sözçisi Matthew Miller bu gepleşigiň muhim bahsleriniň biri Gaza we Israiliň arasyndaky bolan savaşyň durdurulmagy bolanlygyny aýtýar. Aziz ve hormatly görüjiler, bu haftanyň muhim habarlary şulardan ibaretdi. Geljekki haftaça sizlere Allahy paky tapşyrýar.